Ramazanyň şanyna gelişen baýram bolsun, bize jennet gapysyn açdyrjak baýram bolsun. Günälerimiz ötülen, ryzasyna ýetilen, Hak rahmetin getiren mukaddes baýram bolsun. Tutan orazalarymyz, kylan namazlarymyz, eden dogalarymyz Alladan kabul alsyn. Allany razy eden, amallar arşa ýeten, jennete Reýýan gapydan girilen baýram bolsun. Gaýgy-gussalar gitsin, dertlere çäre ýetsin, hassalar şypa tapsyn, dermanly baýram bolsun. Uruş-sögüş bolmasyn, bigünäler ölmesin, gunça güller solmasyn, asuda baýram bolsun. Uly-kiçi begensin, begençden ýüzler gülsün, älem söýgüden dolsun, söýgüli baýram bolsun. Ençe ýyllara eltsin, sogaplar dowam etsin, Rabbim nuruny seçsin, nurana baýram bolsun. Allah rahmeti bilen, pygamber nury bilen, Gurhan owazy bilen gurşalan baýram bolsun, baýram mübärek bolsun.